Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda da baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeler. Şugun hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow deýin şuny säher bilen dağ eteklerine velosipedli gedelenjetdi. Hemem ahalteke bedewler bilen diýdarlaşdy. Sagdyn durmuş ýerlerini ýeşilede halkymyzyň saglygyny döwlet siýasatynyň ileri sürýän ugur hökmüne öňden eden milli liderimiň boş wagtlaryny beden terbiýe maşgyklaryny ýerine ýetirmek spordyň dürli görnüşleri. Şol sany velosiped spordy bilen meşgullanyp, watandaşlarymyza şahsy göreli görkezýänligi hemmelere märimdir. Teker bilen mehriban arkadağımız beden terbiýe sport maşgyklaryny ýerine ýetirip, velosipedli menzil açdy. Güýz pasynyň ilkinji günleriniň sekerini dağ eteklerine ajaýyp howa gurşawy emele geldi. Begişdi türkmen bedewlerimiziň dünýä ýüzündäki adawraýny, şan şöhratyny özüne jemlän, ady arawaýaty öwürlen ajaýyp bedewiň hormatyna dikeldilen ýanardağ binasy ak mermerli Aşgabatyň gözelligine gözellik goşup, onun binagarlyk keşi bilen ajaýyp tazaşygy emele getirdi. Ansan janyny tenekar dağ howasy, bu günjüň tebiği gözellikleri, tokoy zoluklar bilen utgoşup, ansan ruhuny götürýän ýagdaýy emele getirýär. Märim bolşýaly, soňky ýyllarda günden-güni arkada prezidentimiziň iýdigderli tagallat netijesinde ýurdumyzyň dürli künjeklerine bolşýaly, paýtagtymyň töwereklerine, dağ eteklerine millionlarça diýip baý nakallary götürdüler. Halkymyz tarapyndan giň gollawy eýe bolan we her ýylda geçirilýän bir asyrly çäräniň netijesinde tokoy zoluklarynyň çäge giňeldilýär. Şeýillikde ýurdumyzyň ekologiýa derejesi barha ýokurlanýar. Hormatly prezidentimiziň ähli özgörtmeleriniň Türkmenistanda amala aşyrylýan giňerimli maksatnamalaryň we ägirt uly taslamalaryň esasyny hemişe döwletiň we jemgyýetiň baş baýlygy bolan adam hakynaky alada düzýär. Sport we tagdyn durmuş ýerleri bolsa, adamyň mümkinçiliklerini dolu açmaga ýardam berýär. Munyň üçin ýurdumyzda iň gowy şertler döredilýär, degişli düzümler ötürilýär. Köpçüliklerin velosipedli ýürüşleri geçirmek asyrly däbi öwürli. Velosiped sporty insan saglygyna oňuň täsir edýän sportyň netijeli görnüşi bolup durýar. Mehriban arkadağımyzyň belleşýäli, ol bedeni kämilleşdirmäge, onuň kesellere garşy durmagyny berkitmäge ýardam berýär. Ýurdumyzda sportyň bu görnüşiniň artykmaşlyklaryna hem de onuň ekologiýa awadançylygyna getirýän täsirine munasip baha berip, onuň bilen meşgullanýanlaryň sany barha artýar. Mälim bolşýaly, häzirki döwürde velosiped sporty tutuş dünýäde bolşýaly, ýurdumyzda giň meşgullygy eýe bolýar. Mehriban arkadağımız sportyň ekologiýa görnüşi gadaplanýan velosiped sportyna aýratyn uly ähmiýet berýär. Hormatly prezidentimiziň başçylygy boýunça Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň her ýylyň 3-nji iýunyny bütün dünýä velosiped güni diýip elan etmek hakynaky kararnamany kabul etmegi, milli liderimiziň öňe sürýän başlangyçlarynyň halkary derejesinde ikrar edilýänligini, şeýlelikde Türkmenistanyň dünýä ýüzündäki awraýynyň belinde galýanlygynyň aýdyn suwutnamasydyr. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli künjeklerini velosiped sporty bilen meşgullanmak üçin ýokary derejeli şertler döredilýär. Şonlukda adamlar, aýratynda ýaşlar velosiped sportyna möhüm ähmiýet berýärler. Munyň özi mehriban arkadağımyzyň nusgulyk görelmesine erýän ýaşlaryň sanynyň iýdigderli artýanlygyny has aýdynlygy bilen eşgär edýär. Hormatly prezidentimiz ýol ugry bu günjüň öýde bolşy tebiği aýratynlyklaryny, dağ etekleriniň ajaýyplyklaryny synlady. Bu görnüşler bir bitigi sazaçygy emele getirip, ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna başa başlanan oňyn özgörtmeleriň uly üstünlikleri besenýänligini eşgär edýär. Mehriban arkadağımız ýoluny dowam edip, Türkmenistanyň prezidentiniň ahalteke atçylyk toplumuna geldi. Häzirki döwürde ýurdumyzda türkmen halkynyň milli buýsanjy, ahalteke bedewleriniň dünýädäki şan şöhratyny artdyrmak boýunça köp taraplaýyn işler ýaýlandyryly. Munyň özi hormatly prezidentimiziň başçylygyna milli atçynasylygyň asyrly däpleriniň munasip dowam edýänligini we hassa ösürilýänligini, netijeli usullaryň döwrewap derejede kämilleşdirilýänligini görkezýär. Atçylyk toplumunda mehriban arkadağımız Şapola datly begişdi bedew bilen diýdarlaşdy. Döwletimiziň iýdigderli gollaw bermek netijesinde türkmen seyisleriniň we atçynaslarynyň begişdi bedewleriň arasda ganly togumyny saklamak, ady
rivayete uğrulan atlara edilýän ýygyk işlerini kämilleşdirmek boýunça düredilen giň mümkinçiliklerden peýdalanyp netijeli işlere geçirýärler. Bütün dünýäde meşhur bolan ýyldan ýuruk akalteki bedewleriniň şöhrady belinde galdy. Ata-babalarymyz köp asarlaryň dowamyna tutun ýerli zähmeti, zekin arkaly tutuş adamdadyň sevgisine münasip bolan bedewleri kemale getirdiler. Olaryň arasy ganylygyny saklap, nesilden nesle geçiripdirler. Ýurdumyzda giňden dawarlandyrylýan toý bayramlarda at çapşyklaryna möhüm orun degişli bolup durýar. Bu bolsa türkmen ýylyny asyrlar aşyp gelýän ýaxşy desturlaryň döwrebap derejede ösürilýändigini äşgär edýär. Ýa-da döwürde atçylyk sportunyň dürli görnüşleri, aýratynda milli at üstünäki oýunlar işin ýagdaýda ösürilýär. Mehriban arkadağımız bedewi öz erkine goýberdi. Bu görnüşler bedewiň öňe tarap okdurlyşy, mehriban arkadağımyzyň baştonlygyna bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ýurdumyzyň özüşleriň biletliklerine tarap önamli gadamyny alamatlandyrýar. Bilşimiz ýaly ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň başda durmagyna, akalteki bedewleriniň dünýädäki şöhratyny artdyrmak boýunça köp taraplaryň işler alınıp barlýar. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli wilayetlerine bina edilen häzirki zaman atçylyk sport toplumlarynyň atçylyk sportunyň ösürilmegine, bu ýolgamda ýaş hünärmenleriň, atçynaslaryň, çapyksuwarlaryň, seýisleriň kemale gelmegine ýardam edýänini bellemeli. Bularyň ählisi ýurdumyzda atçylyk sportunyň dürli görnüşleriniň ösürilmegine aýratyn ähmiýet berilýändiginiň nobatdaky suwutnamasydyr. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen türkmen atlarynyň dünýä ýüzündäki şöhratynyň belinde galmagy, arasy ganly akalteki bedewleriniň baş sanynyň artdyrylmagy we milli atçylyk sportunyň dünýä derejesine çykmagy ornuny ýerine getirilýän işleriň oňyn netije berýändigini bu ýsonç bilen bellemeli. Merim bolşýaly çeper dörejilige aýratyn gadar goýýan arkadagy prezidentimiz ajaýyp akalteki bedewlerini wasp edýän bir näçe eserleri döretdi. Olarda halkymyzyň gowunçyny öwrülen bedewleriň taryhyna, olaryň gözelligine we dünýä ýüzündäki şöhratyna bagşlanlan maglumatlar öz beýany tapýar. Halkymyzyň we dünýä okuyjylarynyň söýgüli eserlerini öwrülen şol kitaplarda şöhraty pederlerimiziň ahlasynyň we zekininden kemal tapan, hemde şöhraty dünýäde bolan akalteki bedewleriniň wasp ýetirilýär. Mehriban arkadağımyzyň belleşi ýaly bedewler halkymyzyň ykbalyna uly orna ýeleýär. Türkmenler bedewlerini özüniň ýakyn sirdaş sahyp geldiler. Hutçy ýörelgelerem akalteki atlaryna nusgolyk häsiýetleriň jemlenmegini üpçün etdi. Hormatly prezidentimiz ýolugra Ferhet geçilgesiniň ýanyna saklandy. Taşarak görelim. Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistanyň ýaralyşlarynyň belen serkerdawasy, Aşgabat serket birikmesiniň birinji göwçülükne koyunça niçil hadis bolanok asudalyk. Hasabat beren Aşgabat serket birikmesiniň serkerdesi Mayor Akmuradow. Taýyň isleýän hormatly serkerdawasymy. Erkin. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerdawaşy hatabaty kabul edip, tergetçileriň gullukları olar üçin döredilen din jal şertlerden gyzyklandy. Tergetçiler hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen gurulup ulanmagy berilen Ferhet galasynyň döwrebap toplumyna ähli zerur şertleriň, amaty mümkinçilikleriň döredilendigini aýdyp, munyň üçin mehriban arkadağymyza ähli tergetçileriň adyndan hoşallyk bildirdiler. Döwlet daşlarymyz tergetçileriň gullugy gelip, öwrenýän hünärleri, Ferhet galasyndaky şertler, tergetçi eskerleriň iýmiti, olaryň boş wagtlaryny geçirişlerinden gyzyklandy. Tergetçi eskerlere bir ýerde ýokary derejeli gulluk etmek we din jalmak, boş wagtyny peýdaly geçirmek üçin ähli zerur şertleriň döredilendigini uly gowunç bilen habar berdiler. Tergetçi eskerler hormatly prezidentimiziň ýakynyna, ýaraglaryň dürli görnüşlerinden nyşana ok atmakda görkezden ussatlygynyň watan goruslar üçin nusgolyk görelli mekdep bolup durýanyny bellädiler. Şeýlekem olar sport bilen meşgullanmagyň ýygyderli ýörelge öwrülendigini aýtdylar. Gullugyň sport bilen utgaşdyrylmagynyň ähmetini belläp, mehriban arkadağymyz ýygyderli beden terbiýe maşklarynyň adamyny taplaýanlygyny, harby gullugyň sport bilen utgaşdyrylmagynyň saglyk üçin bolşýaly ýaşlaryň beden guruluş üçin hem aýratyn ähmetligini belledi we olara sporty hemişelik hemra edilmeliklerini sargyd etdi. Şonuň ýaly hem döwlet daşlarymyz tergetçileriň geljekde haýdy hünäriň eýisi bolmagy arzu edýänliklerden gyzyklandy.
Tergetçi eskerler özlerinin nurana arzularının bardygyny aýtdylar. Tergetçilerin belleşleri ýaly olaryň biri gullukdan soň Terget institutuna girip, geljekde tergetçi hünerini dowam etmegi, beýlikleriniň bolsa dürli ýokary okuw mekdeplerine okap, bilim almaklaryny arzu edýärler. Şeýlekem tergetçi eskerler hormaty prezidentimiziň sowallaryna jogap berip, mukaddes garaşdyrlygymyzyň 29 ýyllyk bayramyna ýokary derejede taýýarlyk görýänliklerini, şanly senem nasip etdi guruljak davraly harby ýürüşde döwlet başlarymyzyň alyp beren we ýurdumyzyň terget gullugynyň maddi enjamlaryň binýadynyň üstüne getiren häzirki zaman harby tehnikalaryň geçiriljekdigini uly buýsanç bilen habar berdiler. Hormatly prezidentimiz mukaddes garaşdyrlygymyzyň 29 ýyllyk senesiniň ýyly süre ýene bir beýik bayramyň Türkmenistanyň bitaraplyk derejesine eýe bolmagynyň 25 ýyllyk senesiniň bellenilejekdigini aýtdy. Milli liderimiz Türkmenistanyň özüniň bitaraplyk derejesine esaslanan tutuşlugyny goran şähetine eýe bolan harby doktrinasyna laýyklykda mukaddes şäherlerimiziň dostlugynyk serhetine öwürlendigini, ähli goňşy ýurtlar bilen hoşniýetli goňşulyk gatnaşyklaryny saklaýanlygyny bellädi. Hormatly prezidentimiz bu baradaky gurruny dowam edip, geljek ýylda ýurdumyzda garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayramynyň dawalanyljakdygyny aýdyp, onu ýurdumyzyň şu döwürde ýeten derejesi, kuwaty görkezler dip belledi. Şeýlekem milli liderimiz tergetçileriň gulluklarynyň watanymyzyň asudalygyny, halkymyzyň rahat durmuşyny üpçün etmekde möhüm orun eýleýändigini aýdyp, tergetçileriň mukaddes kasama wepaly gulluk etjekdiklerine anan bildirdi. Sorunuz barmy? Ya haýaşyňyz barmy? Hiç yok hormat beren serkerdaşym, sizin janyňyz sag bolsun hormat beren serkerdaşym. Goşulmuzda harby gullukçylygymyzy gulluq etmek üçin ähli amatly şertlerde öwret berdiňiz hormat beren serkerdaşym. Biz ähli serkerçiler bolup ata watanymyzyň döwlet serkerdiň ýetwary orunyp üçin etmekde. Bijogyny ata watanymyzy gormakda hormat beren serkerdaşym, sizin billire anlamyzy ödäp gullugymyzy alyp barar. Men bunu beýlap bir alparyan jogap berdi, hem gullugymyzy ulysyndyklary arzu edýär. Garasız, Bakü taraf vatanımıza, mehriban halkımıza, Türkmenistan'ın hormat prezidentine, Türkmenistan'ın yaranışçının belen serkerdaşına ulug edýän. Hormatly prezidentimiz tergetçiler bilen mehirli hoşlaşyp birden ugrady. Mehriban arkadagymyz ýol ugry tebiği üsümliklerden dören tokoy zolugynyň ýanyna saklandy. Döwlet başlarymyz fehrady bitýän üsümlikleriň aýratynlyklaryny, olaryň öz bolşly gözelligini synlady. Türkmenistanyň dermanlyk üsümlikleri atly köpçülikli almy kitaplara döreden arkadagy prezidentimiz tebigatymyzyň üsümlikleriniň aýratynlyklaryny we olaryň kersiniň dermanlyk häsiýeti iýdiklerini belleýär. Hormatly prezidentimiziň iýdigderli belleşi ýaly üsümlikler topragy berkitmek, ýeriň hilini gowlandyrmak häsiýetine ýedir. Şeýlelikde ýurdumyzda döredilýän tokoy zoluklarynyň çägini giňeltmek, üsümlikleri gorap taklamak milli liderimiziň ýol başlygyna amala aşyrylýan döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzyň ähli künjekleriniň ekologiýa ýagdaýy döwrüň tarapyna laýyk derejede gowlanýar. Soňra hormatly prezidentimiz Ahal vilayatynyň Akbuğda etrafynyň Bagawat şeherçesiniň çägini gurulşygy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barlaýan şypahananyň ýanyna geldi. Bir yerde gurulşyk işler bilen bir katarda şypahana gelýän ulug ýoluny çekmek baty depkinlerde alınıp barlaýar. Ma'lum bolşaly, hormatly prezidentimiz odol bir ýerdäki gurulşyk işleriniň barşy bilen tanşanyna Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýewa adamlaryň saglyklaryny berkitmekleri üçin bir şypahana rahat baryp gelmeklerini üpçün etjek 20 kilometrlik täze ýoly ýokary derejede gurmagy tapşyrypdy. Şonuň bilen baglykda ine bugün bolsa mehriban arkadagymyz gurulşyk işleriniň alınıp barylşy bilen tanışdy. Gurulşykçylar toparynyň ýol başçysy hormatly prezidentimiz de bir ýerde alınıp barlaýan işler, şeýlegem toplumyň ýanyjyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyşy boýunça ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň ahlasly we öňdürmejlikli rahmet netijesinde ýurdumyz beýik sepkitlere eýledi we dünýäniň ösen döwletleriniň gataryna öz orny berkitmegini şertlendiren uly üstünlikler gazandy. Watanymyzyň agly bir halky soňky ýyllarda rahmet ýeňişleri bilen gahraman arkadagymyzyň täze taryhy ýamynyň durmuşlygyny nazarlaýan siýasat netijesinde bilint dereje eýe bolup, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň bilint maksatlaryna tarap anamly gadam urýar. Ýurdumyzda adamlaryň jan saglygyny gorap taklamak günden-güni hormatly prezidentimiziň başda durmagyny döwlet siýasatynyň ileri turýan ugurlarynyň biri bolup durýar.
Adamın saglygy barada kaladany ähli zatdan ileri tutýan hormatly prezidentimiz töhfetdeşiň barşyna Bagabat şifahanasynyň ýanyna virusologiya, bakteriologiya we epidemiologiya ilmi klinik merkezini gurmak barada degişi ýol başlara anyk taşlyklary berjekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimizin belleşýäli bir merkeziň maksady Febitin Hudusanna aral lengdiniň tebii gurşawynyň aýratynlyklarynyň adamyň saglygyna oňoýsy täsirini azaltmagy öwrenmekden we öňüni almakdan ibaret bolar. Bilşimi diýäli taglyk goraşlygymyň nakyşleriň täze bilentlikleri, hormatly prezidentimizin öňden görjüligi we taýsy tagallasy bilen ýurdumyzy oňun özgörşüklere atarap dünýäniň ösen ýöwletleriniň hataryna çykarýar. Insan saglygyny hemme zatdan ileri tutýan mehriban arkadagymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzyň saglyk goraşlygyny halkara derejesinde ikrar edilen ulgamy öwürli. Hormatly prezidentimiz raýatlarymyzyň saglygyny bejermekde tebii baýlyklarymyzy giňden peýdalanmaklyga möhüm ähmiýet berýär. Insanyň derdine melhem bolýan tebii bejerji palçyklar we mineral suwlar barada giňişleýän maglumat berýän Lukmançyk taýdan biýmesler ähmiýete eýe bolan Türkmenistan Melhemler Mekanatly kitaby diňe bir Lukmanlaryň däl, eýsem bütün halkyňam esasy maslahatçysyna we ugur görkeçsine öwürli. Nusoy ýollary hojuluk jemgyýetiniň gurulşykçylarynyň bina edýän şifahana toplamy häzirki zamanyň ösen tehnologiýasy bilen enjamlaşdyrlar. Onu saglyk goraýşyň bildirilýän talaplaryna laýyk gelýän hyzmatlaryň dürli görnüşleri ýola goýlar. Şeýlekem milli liderimiziň taşygyna laýyklykda gurulşyk işleriniň ähli tapgyrlary bellenlen möhletlerde tamamlanar we onu ýokary hil derejesi üpçün ediler. Şol bir wagtyň özünde toplumyň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet beriler. Döwlet daşlarymyza bir ýerde alınıp bolýan işler bilen tanışyp, gurulşykçylaryň netijeli işlemekleri toplumyň gurulşygyna hil derejesine möhüm ähmiýet berilmegi bilen baglanşykly meseleleri iýdigderli gödekçilikde saklamagy taşyrdy. Gurulşykçylar işleri bildirilýän talaplara laýyk ýagdaýda alyp barmak ugruna döwlet derejesine möhüm ähmiýet berilýänini aýdyp, munyň üçin mehriban arkadagymyza hoşallyk bildirdiler. We öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegi ugruna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananardylar. Hormatly prezidentimiz gurulşykçylara alyp barýan asyrly işlerine üstünlikleri ardy edip, olaryň öňde durýan wezipeleri awry bilen ýerine getirjekdiklerini anan bildirdi we gurulşykçylar bilen hoşlaşyp bir ýerden ugrady. Ýolagry hormatly prezidentimiz toplumyň guruluş aýratynlyklary, olarda ulanýan bedek serişlerden gyzyklanyp, gurulşykda milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgoşmalydygyny aýratyn bellädi. Şonlukda toplumyň binagarlyk keşfi ýerli tebii aýratynlyk bilen bir bütügi sazdaşygy emile getirmeliler we bu günjüň öýe bolşy tebigaty toplumyň binagarlyk sözgüdünde gödeňde tutulmalylar. Şeýlekem şifahana gelýän ýoluň gurulşygy ýokary halkara ünlülerine doly laýyk gelmeliler. Garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiň paratatly ýol başlygyna alınıp barýan işler berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýörelgeler bilen üstünlik guraşany. Munyň şeýledigini hepden dowamynda wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 8 sentýabrda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Dünýä Welli John Deere kompaniýasynyň paýty ýygymynyň öňsýresinde ýurdumyzda gelip gowşan paýty ýygyjy tehnikalaryny synlady. Gelip gowşan täze tehnikalaryň nowatak tapgyry daýhanlar üçin ulgollyk hemde şanly feniler garaşdyrlyk güni bu watanymyzyň kemişelik bir taraplygynyň 25 ýyllyk münasibetli paýtaçylar ajaýyp sowatdyr. Täze paýta ýygan kompaniýalar goýulan meýdançyda milli liderimiz ministrler kabinetiniň başçylygynyň owsuna toplumyna gödäwçilik edýän ornmatar Orad Gelliýew we obu hujuluk godaşky urşaw gormak ministri Bayram Durduýew garşyladylar. Vice-premier gelip gowşan obu hujuluk tehnikalaryny değişli maglumatlar bardy hatawat berdi. Milli liderimiziň obu hujulugyny düýp özgörtmek bardy strategiýasy bilen baglykdy. Türkmenistanda obu sanaw toplumyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek we önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmak, budyň ähli ulgamlaryny iň döwri wap tehnikalary giňden ornaşdyrmak, gyzyklanma berýän daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň ählisi bilen özari behwitli hyzmatdaşlyk işçileşdirmek boýunça ýetgiderli çäler görülýär. Hormatly prezidentimiz gelip gowşan täze paýta ýygan maşinler gözden geçirip, paýta ýygymyny guramoçylykly geçirmek we ösdürilip ýetişdirilen hasyly ýetkisiz ýygyna almak üçin tehnikalardan netijeli peýdalanmaň zerurdygyny çekdi. O sanaw toplumyny tehnik we tehnologiýa taýdan döwri waplaşdyrmak, budyň bätişige okuyup bolan ýokulandyrmagy, ady howpsuzlygyny berkitmegi, ýokary hil önümler çykarmagy günükdirilen gaýtadan işleýän ulgamy höwetlendirmegi we umuman ýurdumyzyň önümçilik mümkinçiliklerini artdyrmagy günükdirilen giň möçberli özgörtmeleriň esasy
esasy uğurlarynyň biri bolup durýar. Häzirki döwürde bu wezipeler milli liderimizin tasdiklan Türkmenistana sanly ykdysadyat ösürmüň konsepsiýasyny nazara alyp, hiltadan täzeçil usulla ýerine ýetirilýär. Döwlet başlarymyz türkmen halkynyň köp asyrlyk asyrly däwine ýerip, täze paýta ýygýan maşinalaryň birini alaja dakdy. Milli liderimiz täze tehnikanyň işleýişi, onuň käsiyetli aýratynlyklary we kombaynlarda döredülen mümkinçilikler bilen tanışdy. Şeýlelikde arkadan prezidentimiz täze gelip goşan paýta ýygyjy kombaynlaryň işini ak paýta berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň owa hujulugyny tehnik taýdan döwrüpleşdirmek, öňde barjy tehnologiýalaryň ýokary netijeli önümçiligi üçin edýän sany ulgamy ornaşdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilmeligini belläp, bu wagtda degişli ýolbaşçylary birnäçe anyk tawşyryklar berdi. Soňra döwlet başlarymyz paýtatymyzyň demirgazyk kunjogyndan gurulşy alınıp barylýan diskalar toplumyny ýerine ýetirilýän işler bilen tanışmak üçin bu ýerden ugrady. Döwlet başlarymyz ýol ugruna paýtatymyzyň halkara howa menziline geldi. Häzirki döwürde ol sewitde ýeri howa menzilleriniň hemde dünýäde tehnologik üçinçilik babatda öňde barjylaryň biridir. Bu ýerde durly ugrlar boýunça uçuşlar amala aşyrmaga, ýolagçylar üçin amatly şertleriň döredilmegini gönükdirilen ähli mümkinçilikler bar. Türkmen Howa ýolları agentligining ýolbaşçy, hormatly prezidentimiz alınıp barylýan işleriň netijeleri, öňde durýan wezipeleriň ýerine ýetirilýär. Buýdyň işgärlerini kunär derejesini ýygyrly ýokurundyrmak boýunça görülýän şäherler bardy hasabat berdi. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň hemme taraplaryn ösüşine we milli ykdysadyatymyzyň berkidilmegine raýat aviasiýasyna möhüm ornuň değişikdigini belledi. Şunuň bilen malykda Türkmen Howa ýolları agentliginiň öňüne goýulan Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamysyndan gelip çykkan wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirmek möhüm talapdyr. Bular barada aýtmak bilen hormatly prezidentimiz döwlet tarapyndan hemme taraplaryn şol sanyna maliýe gollugynyň berilýändigine, salgy tölemekde ýeňillikleriň döredilýändigine garamazdan ýurdumyzyň howa ýolları ulgamyny alınıp barylýan işleriň döwrüň tarabına laýyk gelmeýändigini belledi. Bu agentligiň düzümlerini ýerine ýetirilýän işleriň hiline we derejesine nägelelik bildirdi. Şunuň bilen malykda döwlet başlarymyz wezipe borçlaryny gowunaja ýerine ýetirmän, işde goýberen kemçilikler üçin Türkmen Howa ýolları agentliginiň başlygy Saburow berkenç ýyglan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky edek duýdurdy. Soňra döwlet başlarymyz Atamrat Niýazow şaýoly bilen Hoca Ahmet Ýasowy köçesiniň çatyryna geldi. Bu ýerde milli liderimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduliýew we Aşgabat şäheriniň häkimi garşyladylar. Vice premier hormatly prezidentimiz täze deskalaryň gurulşygyna işleriň ýagdaýy, bedeg aýratynlyklary, şeýle gurulşygy meýilleşdirilýän deskalar bardy aýdyň düşünje almagy mümkinçilik berýän taýdanmalar bardy hasabat berdi. Milli liderimiz paýtatymyzyň bu kunjogyny alınıp barylýan gurulşyk işleri, ýollaryň, gök we olaklaryň awadanlaşdyrylyş derejesi, köçelerin aşyklandyryş ulgamy bilen tanışdy. Aşgabat hemme taraplaryn ösürmek bilen baglanşykly meseleler döwlet başlarymyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Hormatly prezidentimiziň garamagyny Atamrat Niýazow we Hoca Ahmet Ýasowy köçeleriniň çatyrgyna gurulmagy meýilleşdirilýän ýerasty geçirgäniň ýerleşiş çizgisi we içki görnüşi, seýilgäkiň şekil taslamasy, sewda we denjaş merkeziniň, dörejilik merkeziniň, edara ediş we sewda maksatly binalaryň taslamlary ködürlenli. Milli liderimiziň odul beren tawşyrklaryna laýyklykda Aşgabat şäheriniň şu böleginde gurulmagy meýilleşdirilýän 10.000 orluk köp ugrly dörejilik we sunwat merkeziniň taslamasy we onuň ýerleşik ýerleriniň çizgisi taýýarlanly. Döwlet başlarymyz täze medeniýet ojagynyň enjamlaşdyrylmagy barada meselede geçip, bu ýerde durly köpçülikliň şäherleri, şol sanyny halkara derejesindäki konsertleri, aýdym saly çykyşlar guramak üçin ähli zerur şertleriň üçin edilmeligini öňe çekdi. Milli liderimiz merkezde häzirki zamanyň döwri wap enjamlary bilen üçin edilen ses ýazgylar we aýdym saly studiýasyny döretmek babatda anyk tawşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz taslamlary, olaryň binagarlyk we bedeg çödgütleri bilen tanışyp, olara birnäçe bellikler aýtdy we degişli düzeltişleri ýerdi. Milli liderimiz gurulşyk meýdançylarynyň işleriň ýagdaýyny ýerli gözegçilikde saklamagy tapşyryp, täze gurulýan deskalar ak mermerli paýtatymyzyň ajaýyp keşif bilen bir weteg sağlaşygy emele getirmeliler diýip belledi. Soňra döwlet başlarymyz gurulşy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barylýan dörejilik merkeziniň gurulýan ýerine geldi. Hormatly prezidentimiz merkezi bilen tanışlygyň dowamyny, onuň zallarynyň enjamlaşdyrylyşyny, aýratynam dörejilik üçin niýetlenen şeýlede sport zallaryny synlady. Döwlet başlarymyz bu zallaryň zerur bolan halatyny köpçülik bilen medeni şäherler geçirmek üçin üýtgedip bolmak mümkinçiliginiň göz öňüne tutulmalygyny belläp, bu deskanyň häzirki günüň talaplaryna dolaýyk gelmeligini ýetdi. Milli liderimiz bu barada gurrun dowam edip, täze merkezde çağlar we ullar üçin aýdym saat, tans, çeperçilik, tikinçilik, sura çekmek toporlarynyň kereket edecekdigini aýtdy. Tölegli esasy işlejek toporlarda ýaşlaryň okuýuplaryny dol açyp görkezmekler üçin ähli zerur şertler öpüşindiler.
Vice-premier Durduliyev döröjülük merkezinin Jahan döröjülük merkezi diýip adlandyrylmagy ygtyýar bermegi döwlet başlarymyzdan haýyş etdi. Milli liderimizin başlangyjy bilen gurulan bu desganyň özgörüşli binaýarlygy bilen tapawutlanýanlygy bellälikdir. Hormat prezidentimiz aýdylan teklibi oňlap, merkezin netijeli işlemegine akbata berdi. Döwlet başlarymyz paýtagymyzda ýagylandyrylan özgörtmeleriň izgiderli dowam etdirilmeliginiň wajypdygyny belläp, hemmelere işini üstünlük ardyp ötdi we bu ýerden ugrady. 9 sentýabrda ýer bilen hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Balkan welaýatyna iş taparyny amala aşyryp, Türkmenmaşdaky neft gaýtadyny işleýän zawodlar toplumynyň täze energiýa desgalarynyň düýbini tutmak dawratyna atnaşdy. Bu waka ýurdumyzyň energetika strategiýasyny üstünlükli durmuşa geçirmeň ýoluny nowatdaky möhüm ädim alamatlanyrdy. Energetika puwdugynyň kärhanlaryny teknik we tehnologiýa taýdan täzeden enjamlaşdyrmak, giň öwrümli neft himiýa öňümlerini öňürýän döwür wap dedimi. Alama esaslanýan önümçülükleri döretmek onun esası uğurlar bolup durýar. Döwlet başlarymyz ýygnanylaryň öňüne çykyş edip, Türkmenistan beýtaraplyň mekan ýyly watlandyrylan ýylla berkarar watanymyzyň mukaddes garaşlygynyň 29 ýyllyk bayramynyň öň ýanyna geçirilen möhüm ähmiýetli waka, Türkmenmaşdaky neft gaýtadyny işleýän zawodlar toplumyny täze desgalaryň düýbiniň tutulmagy bilen hemmeleri tüýsürekden utlady. Önümçüligi döwürwap enjamlaşdyrmak bilen innowasion tehnologiýalar ornaşdyrmak, bäsişli okuyuply önümleriň möçberini hemde görnüşlerini hasam artdyrmak, önümçülük tapgyrlaryny emele gelen uğurduş galary netijeli ulanyp, olardan dünýä bazarlaryna geçkinli haritler öndürmek döwletimiz üçin ören peýdalar. Netijede ekologiýa taýdan arasy önümçülük ulgamyny döretmek ýurdumyzda hemme taraplaryň bähwitlidir. Zawodlar toplumy üçin möhüm ähmiýeti boljak bu desgalaryň gurulşygyny Türkiýe Respublikasynyň çalyk enerji kompaniýasy amala aşyrar. Täze desgalar Ýewropa ýurtlarynyň öňde barjy kärhanlaryny öňürlen ören kämil enjamlar bilen üpçün edilip, 18 aýyň dowamyna ulanmagy doly taýýar edilip tapşyrlar. Dünýäde dowam edýän çylşyrmly ýagdaýlara garamazdan, häzirki döwürde ýurdumyzda amala aşyrylýan iri tatdymlar, ulanmagy berilýän we gurulşy alınıp barlýan döwür wap desgalardyr binalar, milli ykdysadyýetimiziň ösüşini çatlandyrmagy, mehriban halkymyzyň abadan hemde bolylyn durmuşda ýaşamagyny üpçün etmäge gönükdirlendir. Döwlet başlarymyzyň çykyşy dawra gatnaşlarda ul ruh bilenlik joşgyny döretdi. Hemde şowkunly el çarpyşmalar bilen garşylandy. Soňra hormat prezidentimiz Türkmenistanyň uzunlygyny gelýän bu ygtybarly hyzmatdaşy ýurdumyzda ýagylandyrylan giň möçberli özgörtmeleriň durmuşy geçirmegine işçiň gatnaşýan Türkiýanyň çalyk holding kompaniýalary toporunyň ýolbaşçy Ahmet Çalygy şeýle Russiýa Federasiýasynyň iri neft-gaz kompaniýasynyň biri bolan Hadyryň ýalpaklygyny neft-gaz ýataklaryny öýleşdirmekde tejribe toplan Lukoil açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň ýolbaşçy Vagit Alikperow söz berdi. Soňra çalyk holding kompaniýalary toporunyň müdiriýetiniň başlygy Ahmet Çalyk hormat prezidentimize şanly waka münasibetli dawara hut özüniň gatnaşýanlygy üçin şuňur hoşallyk bildirip, döwlet başlarymyza we tutuş türkmen halkynyň Türkmenistanyň garaşlygynyň ýetip gelýän 29 ýyllyk bayram münasibetli gutady we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Soňra Lukoil açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň ýolbaşçy Vagit Alikperow çykyş edip, hormat prezidentimize mehmansyar türkmen topragyna gelip görmäge dördülen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirdi. Döwlet başlarymyza bu ähli türkmen halkyny Türkmenmaşdaky neft gaýtadyny işleýän zawodlar toplumyny täze elektrik desgalarynyň düýbiniň tutulmagy bilen tüýsürekden utlap, ýeşewir munyň Türkmenistan üçin möhüm waka boljakdygyny nutady. Soňra bu ýere ýygnananlara Merkez Aziýanyň hemde Hadar tewtiniň ören iri senat kärhanlarynyň hatyryna münasip orny elýän Türkmenmaşdaky neft gaýtadyny işleýän zawodlar toplumynyň önümçilik mümkinçilikleri bilen gyzgaça tanışdyrýan video film görkezildi. Türkmenmaşynyň neft gaýtadyny işleýän zawodlar toplumyna urulan gaz turbinaly energiýa desgalary Türkmenistanyň neft-gaz senatyny 2030-njy ýyla üçin östirmek maksatnamasyna laýyklykda bina edilýän täze desgalary elektrik energiýasy bilen ygtybarly üpçün etmäge ýardam berer. Bu orada belirlenen meýilnamalaryň amala aşyrylmagy, sebitleri sinagatlaşdyrmagyň, milli ykdysadyýetimizi diversifikasiýalaşdyrmagyň dipkinlerini güýçlendirmäge mümkinçilik berer. Tutuşluğuna bularyň ählisi watanymyzyň ykdysady kuwatynyň putulandyrylmagyny, halkymyzyň abadançylygynyň ýoklanmagyna hyzmat eder. Hormat prezidentimiz şaýalaryň haýyşy boýunça şanly waka münasibetli geljek nesillere ýüzlenilen ýadygarlyk ýazga gol çekdi. Hemde ony ýüreýte guta ýerleşdirdi. Mehriban arkadamyz Türkmenmaşdaky neft gaýtadyny işleýän zawodlar toplumynyň gaz turbinaly elektrik bekadiniň täze energetika desgalarynyň gurulşygyna badylygy berdi. Milli ykdysadyýetimiziň kuwatlanmagyna, ýurdumyzyň senagat tüdüminiň ösmegine möhüm orny eýlejek toplumyň gurulşygyna badylygy berilmegi, hormat prezidentimiziň ýolbaşçylygyna amala aşyrylýan asylly işleriň üstünlükleri beslenýänliginiň nowatdaky suwutnamasyna uruly. Dawran ahyryna hormat prezidentimiz hemmeleri bu şanly waka bilen ýene-de bir ýerde gutlap, bu ýerden ugrady.
9 sentyabrda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Balkan welayatyny iş taparynyň çäklerini Çalk Holding kompaniyalary toparynyň müdiriýetiniň başlygy Ahmet Şala kabul etdi. İşewur döwlet başlarymyza wagt tap kabul edeni üçin hoşalyk bildirip, şanly waka Türkmenmaşdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplamyny gaf turbinaly elektrik beketleriniň gurulşynyň başlanmagy bilen tüýsürekden utlady. Döwlet başlarymyz iklimiň iri energetika ulgamynyň Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçiristiniň şeýle Çalk Holding kompaniýasyny ynanlan Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçiriji ulgamynyň ähmiýetini nykdap, kompaniýanyň ýolbaşyna ýakly işleriň belirlenen möhletlerini we ýokary derejede ýerine ýetirilmeligini tapşyrdy. Türk işewuri ýurdumyza ýaglandyrylan giň erimli özgörtmeleri gatnaşmak bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlygy dowam etmeň öz kompaniýasy üçin uly hormatlygyny belläp, birnäçe bilelikdäki taslamalar ilerletmeň marşy hakynda hasawat berdi. Milli liderimiz gurulýan desgalary şertnamalarda göz öňüne tutulan möhletini ulanmaga bermeň, hemde gurulşyk işleriniň ýokary hili bolmagynyň türkmen tarapynyň hökmany şerti bolanlygyny we şeýle bolmagyny galýanyny öňe çekdi. Soňra hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Lukoil açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň ýolbaşçysy Vagit Alekperow kabul etdi. Mehman özleri bekfitli hyzmatdaşlygyň ýagdaýyny we onuň geljegini aralyp maslahatlaşmaga dördülen mümkinçilik üçin hoşalyk bildirip, Rus işewurlygynyň hususanam öz ýolbaşçylyk edýän iri neft kompaniýasynyň Türkmenistan bilen netijeli gatnaşyklaryň hasam ösdirilmegine ýokary gyzyklanma bildirýändigini aýtdy. Duşun marşyny iki tarap üçin hem ykdysady taýdan bekfitlik esasynda bilelikdäki tatlamalar amala aşyrmagyň we uzak möhletde hyzmatdaşlyk etmek mümkinçilikleri aralyp maslahatlaşyldy. Günün kinji ýarmyny hormat prezidentimiz Türkmenmaş şäheriniň halkara howa menzirine geldi we Balkan welayatyna bolan iş taparyny tamamlap paýtatymyza urady. Biraz salamdan hormat prezidentimiň şory paýtatymyzyň halkara howa menzirine gelip gondy. Bu ýerde hormat prezidentimizi resmi adamlar garşyladylar. 10 sentyabrda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Hindistan Respublikasynyň Türkmenistany täze bellenlen adatdan naşyr we dowluktyýal elçisi Vithu Pitgambaran naýer kabul etdi. Ola döwlet başlarymyza ynanç hatyny goşurdy. Duşun çäklerini döwlet gatnaşyklarynyň möhüm meselelleri boýunça özara gyzyklanma bildirilip pikir alşyldy. Ýoly goýulan ýokary derejedäki we özara ynançmak ýagdaýynaky türkmen hindi gatnaşyklary hemde iki ýurdun halkara we sewit gün tertibiniň möhüm meselelerini enşemesi boýunça garaýşlarynyň ýakynygy ýa-da gawat gelýänligi şol gatnaşyklaryň hasam berkidilmegi yardım edýär. Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan transmillik gaz geçirisiniň gurulşynyň taslamasyny durmuşa geçirmeň depkinlerini mundan beýlegem ýokurandyrmak duşukda aralyp maslahatlaşylan möhüm meselelerin biri boldy. Milli liderimiziň belleşi ýaly bu gurulşyk beýkipek ýolunu täze görnüşde gaýtadan dikeltmekde günörtü günor Aziýa ýurtlarynyň halklarynyň hal ýagdaýyny ýokurandyrmaga gönükdirlendir. 10 sentyabrda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Ýaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe'niň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Milli liderimiz hemde Ýapon hökümetiniň başlygy özara söhbetleşikde döwlet gatnaşyklarynyň şuňky ýagdaýyny we geljegini aralyp maslahatlaşmagy mümkinçiligini dörenligine kanagatlanma bildirdiler. Şol gatnaşyklar birek hormatlamak, din hukukluk ýolgalaryny hemde taraplaryň özara islegini esaslanýar. 11 sentyabrda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sany video argatnaşyk arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde gatnaşyklar alınıp barlayan işler barada hasawat berdiler. Milli liderimiz ätiýaşlanyş işiniň ähmiýetini belledi. Hut şu nukda nazardan hormat prezidentimiz ýurdumyzda ätiýaşlanyş işiniň tertibini kämilleşdirmek, hemde bu ulgamyň işini döwrüň talaplaryna laýyklykda guramagyň, döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň birdigini aýtdy. Milli liderimiz ködürlenen karara we permana gol çekip, olary elektron resminama dolanşyk arkaly berdi. Hemde bu orada bellenen wezipelerin ýerine ýetirmegine gözegçilik etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentimiz Halk Bank Döwlet Täzirçilik Bankynyň guramaçylyk hukuk görnüşini açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine urmek bardak teklifi bollap, göz öňüne tutulan işleri bellenen möhletde geçirmegi hemde döwlet banklarynyň birnäçetiniň guramaçylyk hukuk düzümini üýtgetmek bardak meselelerini üstünde işlemegi tapşyrdy. Hormat prezidentimiz Türkmenistanyň neft senatyny ösdirmeň 2030-njy ýyla çen döwürçin maksatnamasyny netijeli durmuşa geçirmeň berurdygyny aýtdy. Budyň eksport kuwatyny putulandyrmak şol maksatnamaň möhüm uğru bolup durýar. Şunun bilen malykda milli liderimiz ýalňyş energetik toplamyny innowasion technologiýalar giňden ulanmagyň, dünýäniň esasy neft gaz kompaniýalary bilen özar bekfitli halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmeň, daşary ýurt maýalaryny çekmeň wajypdygyny belledi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň owa senat toplamy üçin satyn alynan täze kysymly, ýokary öňürjilikli owa hujul tehnikasyny netijeli ulanmak bilen baglanşykly meselelerini çekdi.
Milli liderimiz döwlet yer kadastrine alıp barmak, yerlerde yer eýelerine, yerden peýdalanjylara, kärençilere berilýän yer bölükleri hakyndaky maglumatlaryň kimde yer serişdelerini rejelik ulanmak we goramak bilen baglanşykly beýleki maglumatlaryň öz wagtyna girdilmegini gözegçilik güýçlendirmeň berurdygy noktada. Paýta ýygymy mewsumini guramaçylykly geçirmek, buğdaýy ýydyk etmeň ylym usullaryny ulanmak, bu ekinleriň hasyrlygyny ýokurundyrmak babatda anyk tawşyryklar berildi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda mallarçylyk buğdagyny, şol sany husus ulgamda mallarçylyk mundan beýlegim okkunly ösdirmek üçin berur çäler görmegi talap etdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň gurulşyk finatyny ösdirmek, onuň kuwatlyklaryny ýetgiderli artdyrmak meselelerini aýratyn ähmiýet berilýändigini aýtdy. Pudoň täze gurulýan we dowraplaşdyrylýan kärhanlary içerki badar ýokur hili hemde elýetir önümler bilen dolu üpçün etmeliler. Döwlet başlarymyz gyzyklanma bildirilýän daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özar bäkfitli gatnaşyklar ýol goýmak boýunça alınıp barylýan işleri makullap, innowasion ösüşi esasy uredinýän Türkmenistanyň dünýäniň öňde barjy tejribesini we daşary ýurtlaryň kampaniýalarynyň häzirki zaman kämil teknologiýalaryny önümçiligi ornaşdyrmagy uly gyzyklanma bildirýändigini belledi. Hormatly prezidentimiz Türkmenmaşynyň halkary deňiz portunyň dolu kuwatyna çykarylmagynyň Merkezi Aziýa we Hadar tevhid üçin strategik ähmiýeti ýedigini belledi. Milli liderimiz kommunikasiýa toplumyny sany ulgama geçirmek meseleleriniň üstüne durup geçmek bilen bu orada alınıp barylýan işleriň depgini çaltlandyrmagy talap etdi we bir näçe anyk tawşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän, garamagynaky pudokloýun dolunduruş edarlarynyň işine gözegçilik goşudyny üçin ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary Uwedowa ıglan etdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň halk hojalygynyň ekli pudoklaryny düýpli özgörtmeler durmuşa geçirmek boýunça giň yerimli işleriň geçirilýändigini we bu orada uly üstünlikleriň gazanylýandygyny belledi. Bugun Türkmenistan sağlaşykly ösýän we ýokary teknologiýalary, täzeçil usullary esaslanýan döwlet hökümini dünýäde uly meşhurlyga eýe boldy. Milli liderimiz diýarymyzda giň meşhurly tasdymlaryň we oňyn başlangyçlaryň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini belledi. Döwlet başlarymyz meýilleşdirilen şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmek babatda anyk tawşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz diýarymyzyň baý medeni mirasyny wagt etmekde sanly teknologiýalar ulanmagyň ähmiýetini nykdy. Virtual muzey tasdymasynyň durmuşa geçirilmegi we umuman virtual syýahatçylygyň gurulmagy biziň medeni ojoklarymyzda gelýänliň sanynyň epes artdyrmagy, raýatlaryň köpsine bolsa offline syýahatlar mümkin bolmadyk desgalary virtual ýagdaýda baryp görmäge kömek eder. Milli liderimiz Aşgabat şäheriniň çäklerini ýüze çykarylan taryhy tapynlary barda aýdyp, paýtatymyzyň ösüş tapgylary hakynda alimleriň we taryhçylaryň maglumatlaryny düýpli üýtgetmäge mümkinçilik berjekdigini belledi. Milli liderimiz ýurdumyzda himiýa ilmini toplum bilen ösdürmek we bu ulgamda alınıp barýan ilmi barlyklaryň iş tejribesini ornaşdyrmagyna berilýän ünsüň aýratyn möhüm ähmiýetini belläp, bu orada alınıp barýan işleri berk gözegçilikde saklamak taşyrdy. Yaş alimler taýýarlamak, dünýäniň belli ilmi barlyk merkezleri bilen özara bäkfitli halkara hyzmatdaşlygyny ýoly goýmak, häzirki zaman şertlerine uly islige eýe bolan täze teknologiýalar işläp taýýarlamak meselelerini ilkinji derejeli üns bermeliler. Hormatly prezidentimiz uly kommunikasiýa ulgamyny halkara hyzmatdaşlygynyň ösdirilmeginiň durnukly ötüş maksatlaryna ýetmeň möhüm şertleriniň birdigini belledi. Bu strategik ulgamda ýegirdil kuwaty eýe bolan Türkmenistan köp taraply hyzmatdaşlygyň netijeli we özara ılalaşykly çemeleşmelerini işläp taýýarlamak ugruna çykyş edýär. Şunun bilen malykdy. Ulug diplomatiýasy möhüm ähmiýete eýe bolýar. Bu ulgamda möhüm orunlaryň birini eýleýän ýurdumyz anyk teklipleri, şol sany Birleşik Milletler Guramasynyň howunarlygyny umumy tagalalar utgoşdurmak bardak teklipler öňe sürýär. Milli liderimiz Türkmenistanyň garaşly döwlet hökümini goranyş şäherine eýe bolan harby doktrinasynyň esasyny ýaragly güýçleri häzirki zaman tehnikalary bilen enjamlaşdyrmak, harby gullukçylaryň üpçünçiligini berkitmek maksady bilen düýpli özgörtmeler amala aşyrýandygyny belledi. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň meclisine görülýän taýýarlyk işler barda aýdyp, onu ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek üçin ähli virus şertleriň göz öňüne tutulmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiz ministrler kabinetiniň meclisine gatnaşanyň ünsüni öňde boljak halk maslahatynyň meclisini geçirmek we ata watanymyzyň mukaddes garaşdyrlyk günni dawrlandyrmak boýunça öňde durýan möhüm meseleleri çekdi. Milli liderimiz döwletimiziň syýasy jemgyýetçilik durmuşyny bu möhüm çäherlere taýýarlygyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçündirilmegi babatda öňde durýan wajyp wezipeler kesgitläp, degişli ýolbaşlara bir näçe anyk tawşyryklar berdi. Ministrler kabinetiniň meclisinde döwlet durmuşyna degişli başga bir näçe meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary, hormatly prezidentimiziň il ýurt bäkfitli özgörtmeleriniň rowaşanýanyny, watanymyzyň ähli babatda ýokary depgilerde ösýändigini näşgar etdi. Giň ýerinde ýaýlanýan sport bäsleşgäri ýokary netijelen gazanylmagyna ýardym edýär. Paýtatymyzda saglyk ýoluna çykylmagy dürli ýarşlaryň bagdalgasyna uruly.
Dağ gerişlerinin temiz hoştap hawasyna ýer bilen paýtatymyň etegindäki saglyk ýoluna guralan ýeriş ýokary ukrantlyga eýe boldy. Bu ýere gelen talipler dağ gerişlerini ýokary ukrantlyk bilen geçdiler. Köpetdağın eteginden guralan saglyk ýoly, sazlandyrylmış ýol ýögesi ulgamyna anyp barýan döwlet syýasatynyň öz boşly nişanlar. Saglyk ýolunyň uğruna kimde töweregine ekilen agaç naharlary we güller bu ýerniň gözelligini sağlaşykly baýlaşdyrýar. Köpetdağın etegine ekologiýa ýagdaýyna amatly täsir ýetirýär. Paýtatymyzda geçirilen ýaşlar gyzykly tarapdan häsitleni. Magtumulada Nahy Türkmen Döwlet Üniversitetinde sportyň basketbol görnüşi boýunça geçirilen ýarış çekileşlik häsite eýe boldy. Ýaş bu ýokary mekdebine uswatlan kemaligiliýanyny eşkar etdi. Türkmenistan Röhberentliň masadanyň ýurda bilen geçirilen ýaşda talipler özleriniň başarnyklaryny görkezdiler. Bu ýokary mekdebine sport bäsleşikleriniň ýygydaly häsite geçirmegi türgenleri tejribe toplamakda giň mümkinçilikler açýar. Halkara Atnaşyklar Institutuna ýaýwanlanan sport bäsleşiklerine işçi häsit mahsus boldy. Giňgerimde ýaýwanlanan sport bäsleşiklerine sazlandyrylmış ýolgysyny beden terbiýany we sport etdirmek we wagt etmek boýunça ýurdumyzda Mehriban akademiyanyň ýol başlygyna amala asyrlayan üstünlikli işler öz aýdyn beýany tapdy. Ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi ezber hemem uswa türgenleriň kemaligiliýanynyň aýdyn sultnamasy. Hormatly ýaşar, häzir bolsa gepleşmegde hepdaýyň dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk edilýärler. Hormatly ýaşar, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ýallyrak dowry dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingen bolsa geljek hepdede ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepden ortasında ýurdumyzyň çaýyny Demiraz Kunatardan çyl howa akymynyň araraşmagy netijesinde diýabymyň barkany welaýatyna atkem ýagşyň ýagmagyny şeýle-de howanyň gejeniň temperaturalaryň hepden ortasında atkem peselmegine garaşylýar. Hasta akygy. Ýurdumyzyň barkany welaýatyna atkem lutly hepden ortasında üýtgäp bilen bulutly howa bolup atkem ýagşy ýagar, ýyllaryň çakmagy mümkin. Demiraz Kunatardan günne gara uğrunut geden tili sekundda 7-12-den 12-17 metre etýän şemal uçmagy hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 14-19 gradusy, 25 gradus üçin mayıl, gündüzleri 32-37 gradus ısy, vilayatyň kenary etraplaryna 20-30 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahali welaýatyna atkem lutly, hepden ortasyna üýtgäp bilen bulutly howa bolup, Demiraz Kunatardan günne gara uğrunut geden tili sekundda 7-12-den 10-15 metre etýän şemal uçmagy hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 11-16 gradusy, 20 gradus üçin mayıl, gündüzleri 25-30 gradus maylı, 37 gradus üçin ısy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatyna atkem lutly, hepden ortasynda üýtgäp bilen bulutly howa bolup, Demiraz Kunatardan tili sekundda 6-17-den 10-15 metre etýän şemal uçmagy hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 10-15 gradus, 19 gradus üçin mayıl, gündüzleri 23-28 gradus, 36 gradus üçin mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewak welaýatyna atkem lutly, hepden ortasyna üýtgäp bilen bulutly howa bolup, Demiraz Kunatardan tili sekundda 7-12-den 17-16 metre etýän şemal uçmagy hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 10-15 gradus, 20 gradus üçin mayıl, gündüzleri 23-28 gradus, 35 gradus üçin mayıl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşygy welaýatyna atkem lutly, hepden ortasyna üýtgäp bilen bulutly howa bolup, Demiraz Kunatardan günne gara uğrunut geden tili sekundda 6-17-den 17-16 metre etýän şemal uçmagy hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 10-15 gradus, 18 gradus üçin mayıl, gündüzleri 20-26 gradus, 35 gradus üçin mayıl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda atkem lutly, hepden ortasyna üýtgäp bilen bulutly howa bolup, Demiraz Kunatardan günne gara uğrunut geden tili sekundda 8-10-13 metre etýän şemal uçmagy hem-de howanyň temperaturasynyň geceleri 14-16 gradus, 20 gradus üçin mayıl, gündüzleri 20-29 gradus, 35 gradus üçin mayıl bolmagyna garaşylýar. Mehriban ýaşar, ýurdumyzyň sentyabr aýynyň 14-nde magnit haýdysasynyň durnukýagda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly ýaşar, siz geljek hepden dowamyna bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolunuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan böhrecikleriniň meçberiniň kadadan 21 göterim artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär.
Mähriban ilaçlar, bu da zunlar berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary etmişimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe ata watan motrukman ähli wagtlarda ösüşleri ösenýär. Ähli ösüşüň ödenine bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, ededileşer.